Sen haçan adam boljak diýilýän sözler häli şunu durmuşyňda eşitýänmi? Onda şu wideoň soňuna çendiňle. Bu soraga jogap bermeden ozal öňdäki maraldyrdy bol wideom hakyna azajyk tezis geçmekçi. Köp sag bolun mehriban patbeşikler, prosmotr boýunça da gowy golladyňyz, kommentariýa boýunça da hemme wideolamyň içinde iň top 1. Toýs kommentariýa boýunça iň birinji wideom bolup geçýär. Ýöne şu ýerde kommentariýalar näme? Elbetde ikä bölünýär. Öwýänama dogry gollaýan diýen, döwýänama durul temalarda. Men şu wideom ýazmaklygymyň sebäbi, ýanky soraga jogap berjek soňunda esasy men hakynda binjalik bolýan adamlar. Haterler men bilýärdim çykan arenam, meýdanymy. Toýst süýçsem bolýar, açsam bolýar, men jemgyýete çykdym. Men muny kabul edýän, men bilen normal näme-zat. Öne meni gorayan ejem, kakam, garnaşlam, joralam, ala detýär. Şo haterlara bir zat diýäýdi. Näme işi bar seň daşky keşbiň dodagy bilen? Näme işi bar seň ýollaşyň aýdymçy seň aýdaňda näme? Näme işi bar saňa töledilermi diýe. Bolýar menem ýazaýyn edim. Ne mehribanlar aýdasym gelýän zat beýik Allah Taala maňa şu keşbi etjildi. Men gaty da bolny, Allah jana şükür etýän. Şu dodama, şu gaşyma, şu gözüme Allah jana şükür. Şoň üçin bir zat nito diýmeklik bilen siz hiç tada ütgüdip bileňiz. Ýöne nerwiňi rastrajasiýa etýärmi? Atpisatsiýa diýip knopka bar, näme üçin edilen o. Men bir gapdalan pikir etdim soň belki şol ýanky daşky keşbime diýen adamlaryň köpüsi erkek adam. Belki men sen erkek adam utanok maýal adamyň daşky keşbine at takmana. Kemsitjek bolýarmy diýen video düşürip bolardy diýen ýöne. Men o videony düşüren bolsam, şoň bilen deň derejä düşdügim bolýar, sen boli upomenow eden bolsam. Men o zatlar halamok. Men köplenç bu ýagdaýlarda türkmençilikde bir gowy nakyl bar, samsyk bilen gürleşende kitap bolup. Sessizligi saýlaýan. Sebäbi utandyrmaklyk diýmek, size bir zat öwretmeklik diýmek. Siz bolsa öz ýeriňizde her kim özüne gowny etýär. Şoň üçin aýdyň, goýuň, ýöne meni diňläp kelläňizdäkini nerwlar diýse, nerw öýçükler aýlanyp ber. Şo nerw öýçükleri köp zatdan dolup bolýar. Mysal üçin meni diňleýän, lezzet alyp durmuşymy ütgäýär diýip bölüşýän adamlar, ýanyma gelýän adamlar, bulan köpüsi dopamindan, serotonindan dolup gitýärler we durmuşyny dowam etýärler. Ýöne siz gaharlanýan bolsaňyz, siz nerw öýçüklerinizi elbetde kortizoldan doldurýaňyz. Hawa belki siz adamy kemsitmekden lezzet alýan bolsaňyz, demek siziň nerwiňiz näde zurak azajyk. Çağalaňyz näil terbiýeleýäňiz, ony özüňiz bilýänsiňiz, men size öwretjek. Tak što всё нормально. Inni diýen sözüm saňa pul tölendimi, ýollaşyň şeýle bolmadyk bolsa sen gürlemeziň diýilen sözüň arkasyna jogap bermeklik üçin men mektepde oturdum. Mektepde o bahalarly oturdum. Diňe 5lik. 6-njy mektep ýygynan Şatlyk şäherine ýöriteleşdirilen mektep. Ondan soň uniwersitete girdim, Awtumlatyna Türkmen Döwlet Uniwersitesine. Ýygynan 9 ýyl molim bolup işledim 21-nji mektepde. Molim bolup işlän döwrümde 9 ýyldan soň şeýle bir bäsleşik bar. Ýylyň molimy, oňa gatnaşdym, şäher tapyr, welayet tapyr we döwlet derejesini Türkmenistan boýunça tapyryna baş baýrak aldym-da, ýylyň molim 2012 adamy nasip bolup hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar aldym. 2013-nji ýyly öňde barjy diýilen adamy nasip bolumda hormatly prezidentimizden sowgat aldym. Ýylyň zenan 2013 bäsleşigine ýer aldym, hormatly prezidentimizden sowgat aldym. Diýjek bolýanym, men şu gürleýän sözümiň arkasyna uly many ýatyr. Diňe bir molimçilik kärimde elbetde ýylyň molim bolmak üçin, diňe sen gowy sapa okutýanyň üçin näl, sen görelel molim bolanyň üçin däl, diňe sen okuwçylaryňa yer almaly. Ders bäsleşikler, daşynan taslama bäsleşikler, döredijlikli. Ýylyň okuwçysy bäsleşigine döwlet tapyryna baş baýrak allardanym üçin, şo zatlar üçin şonýal halat serpaýlar, sowgatlar gowşurulýar. Düşünýäňiz? Ondan daşar diňe bir jemgyýetçilik işine däl. Eýsem çağalamada seredip ýetişýänim üçin men arkaýyn gürleýän. Tugolama çağajyklamaň jany sag bolsun, ýollaşmyň jany sag bolsun. Bileje terbiýeläs uly ýüzümizi şu wagt tugolama eýýän guşşagaş bolup parlap uçmaly wagty 12-nji klass.
okuň saýlaýar, şoň üçin öz 4-nji klassdan bäri gatnaýan sportyň badminton görnüşindäki gatnaýan sportyny ýatdan çykarany ona ýaňy ýakyny Özbegistan döwletine gidip geldiler we Türkmenistan 15 ýyldan bäri baýrakly ýer alanok şol sportyň görnüşi boýunça 3-nji ýer alyp geldi diýseň begenýän we buýsanýan. Düşünýän ondan daşary wideolamda men durmuşym siziň wideolaryňyzy görüp üýtgedi diýilýän ýanyma gelip aýdýan adamlar, jaňlaşýan adamlar bilen bilelikde men şahsy kämillige tarap barýan diýip arkaýyn gürledim. We ilk sorama jogap adam bolmak üçin birinji gerek zat niyet. Men şonu aýdyp geçeň, galan zatlary indiki wideomda nesip bolsa ikinji çäşdi bolar. Esas sen niyetiň bolmaly. Baraldyr diýen prosta daşky keşfine serediňne video ýasalanada ýüzi nähirli, nurly, gowdenan. Azygyýtsyz bir nijis aýal bolan bolsa, niýetim gow däl bolup, sunuňa da adamlar şeýle, adat adamlar şeýle de men gollamaýardym. Prosta şeýle de tanış däl, ýöne salam selimim ma. Ýöne hakykatdan hem ýüzi nurana, gow aýal bolup, şoň niýeti erwet bolman aýdanna dol derejede düşünüp, öz durmuş tejribemi toplap şo wideomy çykardym. Düşünýäňiz, aýtjak bolýanym, sunuňa da adamsyna ýan ýollaşym, wagt diýilýän zat ýok olarda. Bir eser döretdim Giriýa studiýasyna. Günläp, aýlap bolýar. Bir eser döretmek üçin, bizi begendirmek üçin, bizi ýaşatmak üçin arka tarapynda. Düşünýäňiz, olar şoň üçin howada çyp örenýär kellesi. Sebäbine men diýdim geçenki saparyna men üçin şu gurbakajyk wideolam dolanýar. Ýani olar üçin bu başga bir eser. Bu hakda kino da düşürebilýär, aýdymam dörebilýär. Onu adat adam edip bilenok. Şoň üçin sunuňa da adamlary üýtgeşik bolýar. Biz üçin bir eser döretýär diýip aýtjak bolany. Düşünüňiz? Açan adam bolarsyň diýen soragdy. İkinji wideomda jogap berer nesip bolsa. Wideoň soňuna çendiňler üçin köp sag bolun.